Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Sapar ağa. Ve Salam. ildeşimiz Abdul. Salam kemine. Salam Salam. iyileşler. Abdul Bey salam. Kovumusunuz. Salam dostlar. Doğanlar, uyuyorlar. Sapara, selamun aleyküm. Kemine salam. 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 O yine ildeşler Abdul ildeşimiz bugün bize Kavr Daş dövründe sığınıp gelen zatlar gurun vermekçi. Türkmen cemiyeti var arada. Abdul seni dinleyez. O doğanlar, vatandaşlar. Kâr gören rahatla mayçak olmuş gerek. Nemelerden aslaytan mukam diyen. Kâta internette, televizörlerde, TikTok'larda köpürek çıkıyor. Başa migrasyadan aşlaya. O gelmiyorlar, bana o soruyorlar ha. Türk'e çıktın. Verden erkek tapmadın mı rahat deyip tutunup sotardan aşlayalar da. Aslında var ha, şu sorumanı utanmalı olur. Yani yüzün girle oturmasa gelinirler. Geçen de var ha, iyiye çıkıp bilmediniz. Olurum ne alas gidip nerede tanımayan adamlarına durmuşa çıkıyorlar bir alas. Sizden var ha, hoğuzlar olmasın da bizden. Sonra o utanmaktan geçen gaytam var. Bu toroktan erkek tapmadın mı deyip migrasiyada utanırıp başlayalar. Sonra bir ay gelen sonra görüyorsun da Türkler yallaklap yapıyorsun. Daha Türkmenleri görün yeten okmayı. Soruyorlar, sarıyorlar. Kendi şayet olumda sözatları. Migrasyada ha bular. Migrat eden Türkiye'dedir. Türkiye'de şu an yanında kolundan etten hareketler var. Arada etten migrasyona yemekşi bilye tamam. Çek olan şurada kolundan etten işine girgeline mi de adar öğreyorlar da hakikaten. Olur ne emetsinler, anarda iyi çıkı bilmediniz. Ekler, taklar bilmediniz, çörüğünü bilmediniz. Hoğuzlar çıkı bilmediniz. Olurun bir alas bilmeyen, görmeyen yerlerine işe aittiler. Erkeklerin derine. Geliyorum berdi, işten yep verem şolar da. Erkek olsan da anarda iyi çıkmalılar gidiyenler de. Gülyal yeriniz var, toprağınız var. Kendi adınız yok tuğalının. Sotalı gününüz var, bilmem, gidiyenler de iyi çık bilmem, bergi işleme aydan zaman buran beydi. Doğulap, gep atıp. Sonra yine bir hatta şu an gizlenip koşulmağına korkuşuyorlar ha. Beş müzik oturup fikir etseler de anarda en atalarını alad ettiler de diyen rahatları aslında alad ettiyenlerle en atalar da olun alad etti. Oyunun son bahan ettiler de en atamız var, hoğuzlarla sağlam mı? Şolar için korkuyasa deyip. Son için korkuyan o zaman var ya, şu en atalarını tam öyle yaşataydı. Misal için ölecek olsan saylamalı olsan yuvaşadan neler eski ölmez. Saylarsın öldüm olsan doğru mu? Ya yuvaşadan ölme işkence değil ya da Türkler işkence diye değil mi? Yani şu an en kötü annemiz, gıydı de biz erkeklere direkt neme urşa birinci çıkan şolar. Yine de erkeklerden bir topar çıkan şolar. O Türkmenin yükü gıydiyeninin boynuna düştü diye hemen bir yanlış hem kendiyen. Ben fikrimce bizim görüyenimizde şol. Hava o doğru yani o yüklen üstüne yine bir yük koşulu da erkeklerin bir namusu ve yüklendi buram. O çağa işleri o dağıtlar geçti. Eklencem geçti. Buram bir namusla var gipsiz yüklendi. Tam oğuzunda başlayalar biliyorsunuz. Köpeştensiniz. Ya eşten ol men görüm ok Abdul men 30 yıla olay ne Türkmenistan'dan çıkıp kaydın Türkmen yemelerini aydıp beriyalar olun. Bana bu erte kaydıp beriyan yala kolya kete canım ağır ya.
beýle zat bolup bilmez diýen Kapara tamamında başlaýarlar. Türkiýede durmuşa çıkanlar var, yeneler var. Şu ýerde yerleşecek olup ýa-da günni biraz gowulaşjak bolup. Aňardaky ýaryndan derek ýokdur da. Görýäňiz, şu watan eline gidip barýarym bolan. Fikirlenşip oturýarlar köpüsi. O niye doğru? Ondan soň tamamında diýerler, "Men çün Türkiýe bardym. Men bärlerden erkek tapmadymmy?" Ýene orada solar ýaly meňe deşiler. Bir adam araşdyrar ýa-da berjek wagty 5 minut pikirlense de ben şu taýynyň erkegi iznaçynyň derek ýokdur da Türkiýe çykýanlar da düşne ortaň sana Türk bilen. Ýa-da dip çağır. O 9 düdü ayalgy öýnürem kän daşa uzawydan o var. Daşa ýurda beýlidi durdy. O geyt maşgala gelin maşgala çok bolýar. Juda mezbur bolmasa giden, o mezbur bolsa da olardan matyr adam ýok. O gorkok däl deme biziň aňyrdan gelýän däp desurumuz şonalak ayal adam ýanky işe gidip hojalygyny eklep erkek öýünde ýatan nemesi soňky çykan nemeler. 20 ýyllar. Soň utanmaň dereni gaýta olar utanyrjak bolýarlar. Ben näme etdim o taýda? Näme dersiň erkek sen olsaň? Kazanç etmeli orada. Başka näme etjek? O taýdan geçip gaýtýarlar ýarym saat, 1 saat dinläp. Türkiýe gelýärler, bärde işläp ören türkmenler. O taýda görseler, aýdan türkleri ýallaklaýan. Tek ödem çak etýärler. Gören ýerlerem ýok, birinji tapar görýärler. Şu taýda bir lakatan wagty garaşan jogan bermese, şolar ýagrym başlaýarlar. Sen türk bolan orda näderdin? Sen özüňden tanaýan şoň erkegi, şo türkmen ýeliniň türkmen erkegi senden derek bolmasaň gaýdyp turşýar, biýalas, görmedik, bilmedik ýerine. Bir toparat boyun alıp. Sen gidilen şoň gören wagtyň gaýta utanýar. Gaýta üstüne şyltagat. Ýene edip. Ona özlerini awtortet bilýärler. Tamam, neme var? Bärde bir-birini ekleýärler. Näme üçin beýtden ýerinde geliniň wa çağaňa derdi oturanda atdy sorýan bolan. Bu sana soýak maktaba diýär. Ya sen maňarda geliniň moý gaýtdyňa. Ben bärde işläp gördüm, ola koy kaýdan geliniň men robot derler. Ola mahsusy ýanyr otan olaram soýaksynlarmy? Soýap balansynlarmy? Aýlabra sorýanna. Şoň şeýle mara şuraya ütköşürek pikirlenýän näme ýeketirýän şu. Şu pikirlenme ýapylar. O ýeketirýän Abdul menem sen birinji däller bu getler meni onun 5 adamdan 20-30 tane gyýdylyn eşitinde. Şoň üçin de şu zatlary nemetjek bolup öğrenimde demesi bolmasa bize bu ýaşdan soň bu zatlar gerek ýeri ýok. Şu arnamyzyň aşaňdan eýdip şulary ring bormanyna düşündirip böler çykarýarlar. O direk gaçanlaryny düşündirer ýalak diýip käkelep ýörse. Ýa-ni türkmeniň ahlak nemesi bitipdir. O erkek däl, ol biçip aýalda hyzmatkar eden de şoňa da yarajak gel 70-80%. Gat görmezler. Günay diýär, onu gyýşy gaýdamda gowy düşünjekmi dedi. O da var. O sizin 70-80% biçip
o gıydiyelinleri hizmetkar eden de şoňa ýaraňdy ok. Türkmen illeşler. Gaty görüň, ýumşak görüň, yeten ýeriň şotay. Ol tam oşun oturanım, ýa-ni bärde gelip gıydiyelinleri dil ýetirýänler. O bizim Türkmen däp desturumdy ýa düýünden bilmeýäňiz ýa o terbiýäni almadyk insanlar siz ýa-da siziň hamir maýaňyzy ütgäpdir ýa ýene bir zat sebäbini demedi oturjak gel ýöne Türkmen jemgyýeti medeniýeti nemesi gaty uly degradasiýa sebäp bolupdyr. Buny daşyndan görüp nemeden de depet açyň işýärde. Buňa içinde gezip görender, buňa öwrenşipdirler, buň aýypdygyny, intanyň iň pes derejesini düşünen oklaram. Gurrun edenlerine de başka dadyň gurrun edýärler. Sebäbi Türkmeniň aýal gydylary namusdyr, ağırdır, baýdagydyr. Şonu gorap bilmeýän millet hiç kim öňüne çykyp yüzüne teredip, gözüne teredip gürlemäle hiç ili hakkı yoktur. Ben düşüneceğim şeyle Abdullah ben kâdadi gönay diýänler onuň typaçylyk etmenen bilýän olyn ýöne derece bu derece yetenden soň bunu typaçylyk etip demet saklary ýalaklap derler. Typaçylyk anlamadım. Ja sonra tamam hazır näme üçin görýärler ýa-da kyndan görýärler, kazananlar, berendenler näden? Ondan bärden kazanyp uradan pullaryna mara eýle olýa, öýüne üçin şok boldy. Şu başma düşürüp adam olaryna etdiler. Ýöne şeýdip üçüren pullary bilen ara birinciden aýşda düşürüp bilen oklar. Tamam çağlarına, helene, enedine fotlar çıkıranoklar. Hazır sonradan näme üçin herekede goşlamak gibi sonradan mysal üçin aýdar öýündäkiler alat etýän adar berildi. Öýündäkiler tamam yeterlik adar berilýär. Içjek ýeriň ýok. Hatta öldürilýär şolar ýuwaşydan. Mysal üçin men ejem mara bolusy bir zat üçin 4 sapar operasiýa boldy. 4 şu adamlara doğru maysam zordan ezip gördü. Seher dağıtçın belki şuranın bir öktüce doktorların orkotun lazerle bitirip bileceği işler için 4 apar bıçağı verdi. Ondan ecelerini, gelinlerini, çağlarını şu hizmetlerin aşağına. Sonra bir çağa diýenim ýanyny kakasy waka, dowuny waka, biraz ýürekli bolýar. Tutup besorum. Hazır haýtyňyz nerden öljek köçede okudan elýäkä ýa-da sadykdan elýäkä öňden ol birinin bolsa üçin adar berip bir şarpyk çalmadygyny çağıranlar. Masalan bärde hiç täme edip bilmeýär. Olaradan sorasaň hemme zat gowy diýip aýdýarlar. Erwet diýip aýdan oklar. Doğrudan. Hazır aýdarlar men şonu alat etýänler. Alat etişiňiz şunu mysal üçin hazır. Çağlamy men bir wagt sakçena gelýärdik gyjym bilen. Nakleyka wada sakçyň içinde. Şonu suratna teredik gelýärdik bolan komşumyzdan 2 saňjak bizden bir 3-4 ýaşly olanlar nakleykamyzda näme suratla göreýän 5 minut durup saklap nakleykamyň suratyny gördü. Tamam goýberdiler, bizden gaýtdyk bolan kakam udokdan görüp durdy şolum biz saklandy. Soň baryp bara oruksyny urup dur kakam, şolar alar berdim diýip. Kaka diýilýän zat şolar ýalap çağasyny, şolar ýalap alat etýär-de, gyýdyna, öňüne gözülük bolup gorap. Zaten siz näme etdiňiz bärdiniz açyk. Näme diýiljek? Kaka aýdar ýa kaka ýok. Ýanyna. Belki ejesem ýok.
Moş ağalarına buradan koy kaydan seyrettik. Olurum sizden Türk işler böyle 5 manat tamakin olup saklayanlar. Elbette. Tamam. O zaman buranın sizin terbiyanız var onu. Yanına değerli çağılanlar. Bir oyuncak yatamani, çizmani, ya maşina onlar oturkanız, o plan açar alıp verdik, santanamani, öğre dülyanı, neme dülyanı çağılanlar için. Hiç tane dülyanı. O ya en atılanız da var, duruşuna eziyet men aydın. Yazır çıktın banka varsın, o oturuyor durur. Uzak gün. İnnara daha namal için diyece onu bankamadın yaptın yatıp durmalı. O yolun bir militeye yallakla yılgırıp oğlum diyor, cidiyim diyor. Gayret et. O kiçelip şu sizin var ya en atanız olur. Yumruk yalı oğluna onu kiçelyan var ya. Günahkar değerli olsa mühünürge yalvaryan sizin en atanız. Ondan öte ne lazar verici olur. Gözleyen dermanlarını tap bilmeseler. Tapanlarına duvayına ve halsalar. Ona mı yalvarıp? Gözünüzün önüne ölüye yuvasıdan. Gözünüzün önüne ölüye. Tağına motor bilmeyenler. Götür ben bilen oklar. Ne açıklarına koğlanı ordun. O bärde yüzün tutuağla oturlar ecelerine manada gömüktür. Şu da atları görüp yaşap yine de yolun aşağıdan çıkılmayan yatana olanlar var da tamam telefonla kaydı gelinden böyle tensili koyup alar verip biliyorlar da sonma. Abdullah, bana da bir söz versen, bir iki sözle maydayın. Ne Türkmenistan'ın teritoriyasına bilyen, ne Türkiye'nin teritoriyasını yarsıyalak da 488 bin kvadratlı kilometre. Şveysariyalak. 4-5 milyonun halkı var da. Yöne şu halkı boş şeyle yani gezverin otlandan deyip demezsen çöreğinin tapya hem de zaten tapya da. Yöne devlet, hükümet deyip burada var Türkmenistan'dan gen var. Ne son kömülen şu teritoriyada bu var, günü var. Adamsı var, yetmeli işini bilen. Aç. Bu adamın Türkiye'de ya başka yerde hiç işi yok. İş şotayda gaytam Türkmen eli ayağı yetmeliler. Daşından işçi talep edip getirip işletmeli yağdayları var. Ne yankı güğün yetmeyen beyle diyen adamlar var. Ne son öz nadanlığına utanmıyorlar. Dine nadan bir hükümet, nadan halk şunlarla teritoriyada ağaç olup biliyor. Ağaçlığım yerli, onu yığışacak manaları yok. Onun yankı hükümet değilen zaten ona beyinsem yok. Dünyada en samsık akılsız kuramı orada Türkmen hükümettir. Dünyada bunlar yalak samsık demek yok. Yani kuruluş yok. Yani bir hükümet diyemeydim yok da. Bir yönü edaran bir kuruluşu yok bunlar yalak. Kışım günü yankı göğünüm ekip kartışka odur budur buğday ekip kışım günü hasıl alıp bolunu adamları yüşürüp kıyıranın bile televizyonda kıyırıp da. O kartışkanın emin. O kış onu yaz ekilmeli ilen vakti ekildi. O kış ekip onun kış hasıl alıp bolunu. Şu da atları bilen oklar da. Öyle ilim oğluna çıkıvan barına gurrun ediyorlar. Son dinler oturunan bizim halkımız var. Ne bu gen dattır. O şondan korkup şonu arkada deyip bilen halkımız var. Onun men erkek deyip bilenim var. Şu da atlar görüp tezini çıkarman
ne Türkmen ýagdaýy şol. Awa, yeneden bir zat da bular bu döwlerini ekýärler. 1 hektar, 2 hektar, 5 hektar, 10 hektar. Bu döwlerini ekýärler, dikýärler. Soňam ýygyny malbaty unuň bagasy belli, görýän töweleme 2 milyon, 2,5 milyon hasbaty. Gidibem bu döwlerini satýarlar. Näme? 1 manatdan kileti. Näseden bolsa. Ava, 1 manatdan gitti. Soňam ýygynyram un görýärler. Oçura durup çörek görýärler. O eline bu döwlerini satyp satatlar ýa-da ne bolam aslında. Ýa-da özerkini oýsaň öýlerine basjak, öýler un etjek, ýyjek, içjek. Ýöne satmalylar. Mezbur satmaly. Alaç ýok. Şoň ucundan bir kalta, 3-4 kalta alyp galsa gidilip oğurlap almalylar. Bu döwüňi oğurlap almaly. Öýder oğurlap almaly. O ödek geçtiren bu döwüňi oğurlap almaly. Ondan alyp bilmeli. Tutulaydan oğru sen. Näme oğurladın? Ödeken bu döwüňden oğurladym. Satmadym barmy? Ýöne Abdul ine ýagdaý şeýle de ýöne näme üçindir bu türkmen diýilen millet näme üçin ýeri bize berem ok. Näme üçin biz ýeriň eýeti däl diýen toğra orta atan ok. Biz ýa-ki erkek batyr tamojyny oturan ýa-ki milisiyede oturan, KGB'de oturan ýa-ki ministr bolup oturan, prezident bolup oturanlar näme üçin ýer halkynky däl. Şolar özü ekip özü nemedenle dünya malı mülkü sığmalılar. Şu teritoriyada, Türkmenistan ýalyk teritoriyada. Şu şertlerde. Ya bunu şudur ýagdaýa getirmek üçin ýa-ki haýwany bolmalylar. Ýa-ki haýwanyň bir soňky nemeleri, öý haýwanlary akylly, içiwüji nemedip gördi. Adam ýalyk ýaşaşyp görürler. Bular ne hökümet dip öldür. Yine utanman ilim öňüne de çykyp görler. Ya tam orna oturup kıyıda azar berýän ýigit bar. Şoň bilen hem prezidentin ikisiniň beýnisi desseň. Ýa-ki arnamyzdan desseň. Men daşyndan şonu görýän. Men gatyrak aýdýan bolmam mümkin. Bagyşlasyn olun şu tam orna kıyı yerinin demesini barlap, türdüğünü barlap, demedip görün, içkeşini barlap görün. Demelerden goğdu el prezidentin ver. Yani beyin demesi. O yarına oturanlar bir topar. Şu teritoriyada, şuraya ýalak teritoriyada içinde işlek kaydın adam. Türkmenistan ýagdaýyny 5 barmamız ýalak bilýän adam da. Şuraya ýalak ýerde, şunu ýalak demeden, ýöne halky özüň gidin nämeseň edin diýende de özü halk eklenýär şu taýda. Şoňa da düşünjeleri ýok da şular. Gurban oly näme de bolsa bara nemetýär. Ýegenleriniň aladatny etýär. O näme ministrleriň gadyny goňuna degilýär da ýegenler üçin. Şo ýegenler üçin nawrşan edilýär, ýegenleriň aladatny etýär. Ýöne men düşünýän adam ýegenler näme üçin aladatny eden okka? Bir sebäpli bir näme bolmasyn şoňa hep bilmeden töweregiň ertir jany orajak adamlary öýrendirmäli. Ýegenleri wapşa edem üçin hatda gurban ýegenler aladan etýär diýsen biraz näme sowa diýsen ýegenler näçin oň aladan eden okka? Näme näle diýsen şu gerek gaza üçin bir minus getirme şu adama diýip biraz fikir edip bolýanlar. Hiç gerek gaza üçin, boş saat üçin. Storuna Abdul öýde şonu alyp golardan diýen näle üýtgeşik bolar öýdü. Ýa-ma öküdi üýtgeşikmi ýa sygyry üýtgeşikmi ýa tekesi üýtgeşikmi? Daýsy näle boldy ýegenem şonu alyp gordy. Ýegenler gaýtam daýysyna has benzeýän bolmaly. Ay bola häzir uğurlu etjek bolsaňam
birazcık nemedi bayıdı etsen da uğurlu. Misal için halkına seretsen, aladatın etsen birazcık uğurlar, yal köpürak saat olacak da. Bay halktan uğurlasan hasam neme bolýar da? O birazcık uğurlamana, bir zatları bolacak yadır ne? Beýip sağıp otursan sonra uğurlamana da zat galmaz. Bundan pikir eden okun kavladı. Bilen ok, düşünen ok. Abdullah yani oğurlu manam gadan jetsen bolýar. O doğa, o doğası, o doğası, o niganlı var olsa, bolmayan olsa, sapsayım giyece, tülmeyen olsa, birazcık adamda sapsayım dıynan olmasa birazcık pikirlenmene yağday var olsa. Bene şu ýagdaý göremok, Abdul bilemok, sen asrak, toňrak çykaydan sen bilmeli. Bulun näme ýagdaýlar var, ýok, onu men berden gaty uzak onu tanamok. Ýöne şo töwerem bowatyndan adam çykmaýandy gaty gowy bilýän men. Gaty görmedim men. Ýani bulun çöpüne seni tanıyan men. Halkın ýagdaýyny sapara, bir sapar bu taýda kam ekşe etdik, buğday ekmany. Men oğlanna. Oson goňşy edilmeň ýerimiň gapdalyna ýene biriň ýeri wa olam gitdi ekşe. Buğday ekýär. Haltansa bedirelep, ölçäp uýýarlar. O bir bediräni doldurýarlar, şeýdip kapanyna çekýärler, o plan çekile. Oson bediräni sanap, şeýdip köpöldüp, kiläni çykaryp uýýar traktora ekmek üçin. Olen soň ölçänden soňky bedireleri ýarty uýurýarlar soň. Şo taýda tohum diwijen etýärler. Ana soň şo diwijenden tohumlaryny çaklabrak soň ýene de täzeden pul berip satyn aldym şo tohumy ektirmek üçin. Tohum yetmese hasyl alyp boljak galla. Awa menden uğurlan buğdaýyny, gözüme onu uğurlan buğdaýyny pulunu berip satyn aldym şo taýda. İyi goşdurdum. Ektirdim. Gapdyryndaky nämetdi? O ölçenen, uğurlanan buğdaýyň üstüne ýene de öňe de 2 halta buğdaý, tohumluk buğdaýyndan alyp gaýtdy. Ekşe aýrylan buğdaý bar ya, tam kemmerýär tohumy. Kemmerilen tohumdan yerin eýetiniň öňden 2 halta buğdaý alyp gaýtdy. Öňe ýerine ekilmez tohumdan. Ya Sebäbi Türkmenin akıllı bir tüzlük ýa-ki ters tarapy işleýän bolaymy? Abdullah men sen bir zatlar görüň görýän bolýar. Men kelle. Olam neme has nemeden dahatdan umydy ýok sapara. Men haýdy. Uğurlap bilen wagtyny uğurlamalıyň. Näçe gopar bilse bolly olam ekip hasyl alyp dahat alma niýeti ýok. Yer özüň köňmelini şonnalyk diýen. Sebäbi ekip ýetişdiren soň buğdaýyny alyp gaýtjak many oýna. Satmaly ekidip, taşyrmaly. Soň hasylyndan näme umydy ýok diýen. Oň elinden iň soň alýarlar diýe-de. İň soňundan alýarlar. Türkmenin akyl buňa ýeter. Indi düşündüm men. Ondan iň da almaly bazı bergil çykýarlar. O da şeyle olmalı. Yani Türkmenistan'la parta bilen buğday ekip ya değnek ekip beyleki nemani sen peyda alıp bilen o. Ondan şu mümkün değil. Sebebi bizim onu neme tohumumuzda yok. Teknoloji abda bunu deme değil. Buğday bilen parta eken beril çıkmalı. Yani ben severmeli. Başka nemesi yok yönü. Bu tayda büyük meseleden daşlaşmalı. Abdul, seninle demen kuvvetli gurrunge diyen de bunu yankı Kur'an gülü günahkar değildir. Bunu Kur'an gülü
yankı ekleyen buğdayın 3 vedresini oğurlanı o. Oğurlan diyenlerdir. On başka yankı oğurlayan yeri başka yerde. Onu çok düşündür öyle. Yöne dur Abdullah. Yankı meselen büyüğünü seyretmeli uğranım. Ya çok olunlar. Yüzlöy demediğinizde yer dayıhanın hususi eyeçiliğine verilmeyen Türkmenistan'da hiç meseleni çözüp boruyan değildir. Mümkünem değildir. Kim demediğinem olsa yanlış yolladır, yanlış düşüncededir. Bunu 30 yıl bundan ön edilmeli. Bu 30 yıl giyiciktirlen çoğunçuyum halk şu yağdaya yeten. Şu meseleni hem için halk kozgan o. Senin kozgan olun, sen şu neticesini aydıp veriyen de. Şu neticesi ne birek namusuna deyip o erkekliğini erkek değerlerini ne bilir yalak olmaz. Kimin erkek değerlerini. O kimin ahlakı var onun bilir yalak. Sebebi mesela büyüğünde başka da ettir. Büyük meseleleri görüp bilmeyen bir yüzlü yönü yankı. Adına devam edeceğimi bilmem yoktu. Bakti yüzlü fikir etişlerin yüzlü, mesele çözüşlerin yüzlü, mesele çözecek borçların yüzlü. Son için büyük meseleler yatır, burada yatır da. Sebebi yeri dayıhana verilen son, o da çok büyük kor. Ömür vakı. Çok iyisi olmasa yerin hem şoğralar, o alan hasanın tenki değil. Sen iş saadın tenki değil. O hükümet deyip burada atma o hükümetin sizinki değil. O oyuncak, vuracak. Siz kanun yani sizin esası kanun, düğüp kanununuz yok. O işler yok, işlemelem de. Kalmırada. Tapara. Tapara. Men gurun getirecek olan ermen südü. Halkın sorumana yağdı yok şunu. Demede fikri yok. Hiç kelle ecidiyle sorumana. Bu kelleler hem şu derece için ecid edenler kimler? Misal için Mollalarımız diyeli. Ovan yaşlıları. O palçılarımız diyeli. Palatıp o erkeği gara oyun getirmesen öyün çök ya. Onan dinge bana getir, dinge men çözüp bileyim diye. Ya ola deme eklencini taptır mı ola? Mollalarımızdan palçılarımızdan ne işin in gıdıkları şu deyip eklencini tap halkı dayalan mollalan palçılan artıkları uğurları şu Türk dişler orada. Öldür ama itin gününü oraya. Ondan çıkanın hem gepine işlerler. Kullanmadan plan oklar. Abdul yani palçı bir sefer Allah bilenler, ikinci sefer kara oyun verecek adam yoktur. Yok sapara takan sağlayalar, ölyen sağlayalar. Bundan varsın, hazır men ödüm şayet da misal için bu bir hepte gatnet ya misal için bir sefer baran adamı bir hepte gatnet ya. Diyen iş var mısın adam? O kellesin yerde var yani. Şolun nemesi var. Öğlenin var bir psikolog fokusları var. Men ayçak olan adam men şöyle halka seslensin öyle. Şu palçılan uğurları, morlulan uğurları, artıkları var ya. Şu sizin en atalarını sizi şu dereceye getiren. Sizin şu yerde sürünüp görmenize sebep olan şolar. Şu adam yaşayıp yollar her şu karlarına devam etmiyor şu adam. Sizden yetece edecek karşım şu eneni de olayam, atağını da olayam, eceni de olayam. Sen edip guruluşan vaatını bundan öyle gelen adamlara doğrusunu aytmanı uğradın, haş edin, talep edin. Şu zattan bari yalan ne? Soruya zat yok deyip aydar yalı edin. Abdul bu yankı şarlatanlık oluyor. Yankı palçılık pal olup nemedat yok. Bu şarlatanlık diye bu ugalov nemesi olmalı.
janayet demedi. O adam Allah görmek bolany o. Bu ýa-ni prezidentim şular ýalak çarlatan, o yalançy, palçyňdan o däl-la ýokardaky oturýan tek. Bu Türkmenistany näme urtdyň 25 ýyl ha? O ne? Bu näme? Palçy bizim döwrümizde palçy ýokdy. Eşdilen okdy. Gon türbe watyadlar. Çarlatan diýip. O ne? Men aýtjak bolan adam da şördäki oglanlara, şolara Tida bärde bir sürünörsiňiz, ýyňyzy heleleň, näme günler bir Hudaý bilýär. Çağalaňyňa mene de geljegi näberli. Şu zatlaryň barynyň sebäbi şo seniň palatjan, doga berýän, ejeleňiz, kakalaňyz. O halkyň biraz gözüniň açylmagy üçin biraz şolaňa hereket etmek gerek da tapara. O ýa-ni deme Abdul näten bir ýyl ýygyna seretde. Bir ýylda kän zat ütgetde. Ýöne ütgen demesem şu ýa-ni mediýan edýän zady. Şu bir küsara adamyň ekrana çykyp bir zatlar düşündirjek bolmasy, birek bilen gurrun etişmesi, pikir alışmasy, o dertlerini anlatması, şu zatlardan adamdan göz açılýar da. Şu 30 ýyl edilip ýörlen bolsa, Türkmenistan ýa-ni günü palçylaryň gününe düşmezdi. Yani palçylyň aýagy bilen pylar geçerdi. Yani bollaganda da barmazdy. Sistem bu Türkmeniň betbaçylaryna şu interneti kim yapan bolsa, şunu kim çäklendiren bolsa, çäklendirýän bolsa, şolar prezidentden hem kän günäkärdir. Şolary arkaýyn sen halkyňa şolar ýalap düşmançylyk etdiň, niýetliňi zaýaladyň diýip bolýan adamlardyr. Oňun başynda şolara buýruk berýän üstündäki nemeler bardyr. Şolaryň üstündäki ulamalar Türkmen Howpsuzlyk Komitetinden başlap prezidentiň nemesine çenli, ödüne çenli. Bu zat ýa-ni owurlukdan hadan beter ýa-ni üç wedere toguma urlýanlardan neme has uly owurlukdan bu ýa-ni mukdaryny onuň ýygynyň getirýän betbaçylygyny ölçer ýalagym däl. Türkmen seret nemetmeýän zady, büýük zatlary sereden okda. Şuň başyna ýöne tehnik ýa-ni biri ýokardan buyruk berip etdirýänem bolsa, edýän adamam şu ullokan öňünde halkynyň öňünde cinayetken. Ya şu taýdan taşlak gitmeli, sebäbi bilgiň, bilimiň onuň ýeke bilgimem däl. Ilm bilen ahlakym we edep tertibim şu beýden bar ýa-da. Görüldü almaly adamlardan görüldü ýa-ni bir adamlardan bir düşünjeli ýa-da. Mahrum olan soň ýa-ni tamojnaky oturan adamym ýa-ni erkek göýöklem bolsa oň özüniň erkekdärligine de bilen okda. O da ýa-ni jennalak demäni nemeden okda. Bilgisi ýok. Sapara şu tamojnda oturan adamym bar, şu molla bar, duýdal kaýtdy, işi urna bolar ýa. O duzu üstleyen olmalı ola. Yani götte çatıyken bulun. Şu yanına 5-6 kilo duz koy ya, arka tarafta da 50 kilo duz söylüyor duz. Ondan sonra o kapıdan var ya, kırıyındaki adamdan ne oluyor? Adam nerede? Neme maşinler, lüks maşinler. O tomara mı ediyendirler demek. Abdul, men Türkmenistan'a ziyaret etmeli ettin men. Katik demek tıklandıryan beni. Sırmat yani hazır kâvrma olalım var ya. Doğru maydan mena şu prezidentle bir neme soğam kadyan salam. Abdul, közün böyleyen bağışla
Moğollu deyip Türkmenistan'da Moğollu yoktu, şarlatanlar. Götünü de bir kuk görberler. Niren Moğollu da oldun? Yok ni biz Moğollu deyip tanıyatsa şoň üçin. Sen tanımagyň, belan körü sen nedir ondan? Sen son Moğollu deyip tanıyan olsan, oku yok, bilimi yok, düşüncesi yok, ılımı yok. Häzir şarlatan eten kim hakda görüň etýärmidi biljek galla dinleyen adamlar. Bilmesin. Türkmenistan'ın içinde bir irem yok. Ben aýdýam da. Şikayetler orada gelsin meňe. Hem öýlerini alýarlar, hem halka alýarlar. Yok. Inni halmyrada şu halkyň şu zatlara düşünmek üçin olaňlara gatu bu küçüm Türklerine küçümsenmeyecek kadar rol var da. Gatulu rol var halmyrada. Sen 3 vedire tohum diýanyňyz var ha. 3 vedire tohum bir adam alýar. O näçe adam ma da o 3 vedire tohumdan näçe hasyl alınjak. O şu zatlar bary ymsawyň wyjdanyň hareketlerde. Şu zatlarym düzetmek üçin şu gapsyna bara milleti jemläp oturan mollalar gatulu rol var halmyrada. Şolar towa gelip doğrusyny aýdyp başlasalar halkyň gözi bara çıra tutulan ýaly açylar. Ýöne boljak da bolmajak da oňa gatynam ýok. Eger şu ýerde sürünüp gören garnaşlary haýyş etseler, talap etseler, belki biraz iyice yatanlarına pikirlenmekler ahmallar. Ümit edýän ben. Deme Abdul Kemine dini bilgisi var da. Demet muhtaram. O Kemine'den sonra Türkmenistan'da Soğutlu, bilimli, Moğollu var mı yok? Ayt Kemine ne sen şu uğrun demeti üniversitet muhtaram. Olan Soğutlu boladan böyle nokta para. Olmasa ondan neden Moğollu oluyor? Hemen bir Moğollu oluyor. Olara Türkiye'de üfürükçü molla diýerler olara, üfürükçü. Üfürükçü. Olan sapara molla bolmak netem yok. Şu halkyň düşünmeýän diline bir zatlar samyrdata. Onam adam baý Kur'andan öýdip bara ananyp. Al Kur'anyň näme diýenden bilen o. Kur'an ellemek gadagan. Hemme kişiler bilen o Kur'an'ı Türkmenistan içinde misal için. Ulu günah. Kitap okuma için ne? Tapma için o neme çokunma için. Yok kızı onu üyüşürüp yaktırıp gördü. Niyaz yaktıryan olmalı. Öyle Kur'an var olsa topladım. Hazır kama o yakmaya da o yakınına yanaşman uzaktan çokunun diye içindekiler görmesinler diye. Abdul ya Türkmenistan şarlatanından doldurupsunuz siz. Tam orijinal başlaya diyen de. Şolar şu taydan duudal kayıtyalar iş nurunu onun için. Vay ana. Yığınağlarda gidenlerine akbata alıp gidiyorlar. İşten zaten çıkmıyorlar, kayınca almıyorlar. O da şayık tuğda gidenler tuğda varlar, akbata alıp gidiyorlar. Tuğda tuğurunu olur yani. Ya da tada priyom ama zannet ve akbata alıyorlar. Zannet diyorlar. Elektron mu olurlar? Telefonu kullanıyorlar mı? Yol uzak olsa, işi köpürak olsa, geri bilmeyen olsa o nemerak, bloknorak klientlerinin nomurları var. O zanetçiler buron kanatçada şonu estirip okuya bırdatlar. O minniye bollu. Elektron mu olurlar? Ben bu yılını bilemem. Onun Wi-Fi'da var mı Abdul? Neme ben Irak ayttım o vaatlar Wi-Fi yok de. Şeyden. Ne bilem o kuat. Ana Kemine elektron molluluğa var. Biz elektron devlet vuracaktıysak yine de gahar ederler. Mollulum da elektron mollu. Ben devlete vurup beriyaz bunlara gahar etseler hem. Den dostlarımdan etçe karşım kıyıyeline filan anada çağırana da hosar çıkacak olun. En atağın
yumruk olanlara yalvarıp, piçelip, boynunu öküp, yalan sözlep, kösenip görmeklerine gödüyüm mı? Ya, yaşamak şu olsa, yaşaman mı ölülün goğusu. Ona bir gün ölmeli adam payı, doğru mu? 100 yaşayacağımız belli der ha. Ölmeli olun deme Abdul biz ölmeli bunu düzedeli. Ölmeli olurum ölürmeli. Yani Türkmenistan'ı tereden bunu adam yalak devlet edeli yaşar yalak devlet edeli. O halkam bu düşünür. Yavaş düşünür yankı birden bolmasa morlardan hayiş eder elektron mollam olsa yine birden bağlanırlı olur. O morlulara hayiş etmeli. Hakiki o morlulara hayiş etmeli. Eğer öldürünüm Türkiye ayda gelmeyen olsa hayiş etmeli olur. İki günden öldürünüm aytyalar olmasa. Bir zat yadıma düştü de bu yılın başında bir mollalar yığınlaşıp sizlere karşı bir dua dilekte. Onu deme oğlunlar tutup yenciptirler. Ama olar ama katı o tayağıydılar yani. Gaydıp o ondan sonra nemelerden mi yendir o mentlerden mi yendir olar tayağı ne için tayağıydınız deyip. Deme Abdul bulun moğollarım şarlatan. Ya milisiyede jurnalak. Bun kağıbazam şeyle o devletin başına koturanım jurnalak. Yurdu ne hemen yurtturlar Abdul koyup kaydımızı belli derler. Sapara hem mezarın yalanı var indi. Türkmenistan'da hakiki olanların köpüsü çıkıp kayıttı. Yalanların en tek hem mesleğini yazış o tayda dur. Yani hem mezarın yalanı var. Molla mı? Mollanın yalanı var. Prezident mi? Prezidentin yalanı var. Ment mi? Mentin yalanı var. Devletin hem yalanı var o tayda. Hem mezarın yalanı bir gira koyalım diyesin öyle olan var. Dimeni korktan şu yalan bir gira koyda elimizde hiç kalmadı kadiyana bir yalan var da elimizde şu. Ay bu orayalak yalan bolundan bolman o üstünden traktör sürdürüp tekidlep üstünden burada normal sınırda kurmalı. Abdul bu yalanı o kaprimonda edip bolunok bunu. Bu üstüne onu tekidlep o tade fundament koyup düğünü berk tutup şeydi bir tade devlet kurmalı. Bu yankı primonda da bolor yalak yada değil. Yani kengwer beriyan gurundan beyleklen ne şeylere. Tapara mensuatlan bağın görüp kaytma. Yani şovatlar dolar 60 yaş manatı Karabağlar'da. Ve şovat 160 manat oldu da. Ne çakçın olmalı lan. Bunun pulunu düşünemem. Bu neyle bu 4 yaş tanak demesi var mı? Yani 32 deydin 65 diyorlar bu yani köyüne pul teyde pul demesi var mı? Hikayet var mı? Ne demesi var bu? O tapara teret ne teyde pulun men gaydan otlam doların bahatı 13 manat. O 13 manattı. Ne ekonomik kanyağıda da şu attı. 13 manattı şu an 32 manat. Yine o men görün zatlanma mara divayno gatlanan normal. O zaman gödüm ötürkür neyle kolu kaşvat. Aylığım drone yerine dur. O aylık dur. O zaman yine şuvat ya da şolar ya o şuvat men gödüm ötürme hadi bir hilek görüyorlar. O zaman yani şu zatları görüp Kağıt vatan havarlar görüyor yani onlara buraya inanasın gelip durda soruyor anandırıyorlar da. O da şu ya palat yanmaya yalak bu da. Ya morlu yalak. Vatan havarları bile de morlan ya da yan palçek iki aynı değil mi? O şu vatan oramda gipnoz olanla. Morlu da sen gipnoz ediyor. O elek palçam sen gipnoz edip pulun alıyor. Kara oyun alıyor. Oyunun garantisi yendir. Sebebi fücrak olayan olma mümkün de. Vay anam. Bir sefer birine ne mi deyiptir?
Men program olan soň men alıp gitdim de. O ertesi roşnu bir tane gara tok getir. Soňa bir hep taşna bir gara oýun taýnamasaň öýüňi satýan zat korkup öýtür bir benden. Ondan gittik. Ertesi gün neme gara tok gaýtdyk. Men dedim men bir şunu göreyim ne dedim ya biraz kuruluşacak dağıtlanma dedim. Bolya var dedi. Girdim de aytdım. İşte gara towa neme gara oyna dedim. Ikbal etken sen mi dedim de. O zaman netimin go dälini kojak bolla. Sonra aytdım häzir dedim el toklu bir yer ya dedim. Sonra toğun dedim ýene gör dedim. Öyle incelermeden gatırma dedim de ben Foxlong'u dedim. Okudum birazcık dedim. Helal ederken birazcık hayvat atıp korkup çıkıp kaçtım. Ondan eli tavuklu giren arayan ki onun elinden tavuğu alıptır, başından önünden aylattır. Sonra minni eline örtü de barmaşkalarından göz edip pişirdi. İyi bardağı gülüyor olup gider. O Alpen olay deyip bara urut gördü. Abdul. Moğlan. Palçıyın yalancı. Moğlan yalancı. Prezidentin yalancı. Yani manadın kursu yalan. O iki kurs ile dünyada yok zaten. Dünyada bolmordu mukannip nemesi kursu şunu alıp koydu deyip gördünüz de. O iki valu demet iki kurs boran o. Elimde ama bir kurs bolyandı. Gen yani ne oldu? Şimdi şurada atlarım gen görüyorum o sebebi yalan kağıdını var da. Çok kağıdının içinde kaynak gördünüz yalanın içinde. Yağam şor demesem şor. Ondan gen Moğollusunu sendi. Onu yine de bana Türkmenistan'a gideli şotan düzelt diyelim. Benim ömrümde gider mi tutsaydı? Neymişim ben? Ben bu yalanın içinde kovulup bilecek geldim. Menem mara doğru. Maçtan kâva seyredip gengim var yani. Tuğran bu adamla maşkalat yanına günü bu. Yine de ganna vardır da vatan. Çünkü şey bir adam hani yaltanman kötün diyorlar. Deyip bara. Hakikaten diyece onu yatman demedi ya. Yani bizim boynumuza kaldı. Bunu düzeltmese borcuk gelirler. Onun biraz Türkmenliğimiz var. Namız ediyen. Bana yani ne yaşayacağımızı bilemiz yok. Onun çoğuna senin bir İmorman'da gözünüze çel bir 4-5 tane oğlunu yetiştirip şu tane düzözör yalak bir düşündürölü, görközölü deyip demedi ya. O beyliklerin adarını da derdi içinde horlunup görünür. Yatıyor yorulun aşağına. Men nemen fikir etdim ki bular yalak bolup durmaz. Çok mandaşarda bir badır okuz yetiştiren. Nefis o da gelir yetişer deyip bara. Köp adam daşından aladasın etken vardır deyip. O bir etmeli. O Türkmen'in ömrü öğrenişen dadı var da sonra bir edip vermeli. Öden buğut edip vermeli. O da yankı öde otluğuna boğulup yorgun aşağına çıkmalı. Boğulup bölüse de. Hem işe bir kahraman araç yatalmada. Bir de hiç tat olmalı. Bir yerden bir kahraman gelmeli. O gelen kahramanlara mine görüyoruz. Manlayımızda. Yok yankı deme kara oyun kara horoz balça ertilip verilen orta bu kahramanları da getirip versin de böyle neyi de koyuyor. Şunu deme Abdul sen öğren. Yani balça demeni. Yok. Men kızıklanman goğur yani şu ondan soruyorlar ki giden adam beydip sürünür. Görün dağıt ne yemek edip kızıklandım birazcık ne yemek diye kabul olur deyip. O nemeler var oğlum. Adam da umumi hasiyeti var ha. O 10 yaşındaki çağı burada da huvvet et ya. 18 yaşındaki burada da huvvet et ya. İslam adına diyenler her kim? O zaman ayar maşkala nehil raksat
da garaşya erkek adam näler da garaşya. Şeytan, vak şeytan. O zaman birazcık üst başına teret ya 5 minut dinläp täs etmeyi öwren ya. Garat. Şolar ýaly. Benim bir gara oyun vereyim, bana da bir palatıp versinler. Bu ne aylak bu ya bu yağda. Abdul. Tanıyan orada bir can edip bir palattın bize. O telefonda da medyamışlar. Ya telefon ne diyen olsa bolmasa doğuma çıkarır bir yarın. O atam pahira bir attıracak bolupdyr. Gel palatyp bereni. Öňe kesip dur ýa-da. Buyuran nokta hiç. Atanla deyip duruyor atam pahira. O näme atayın nize? Men sana hazır palatdyran. Köşön kumolornan. Yo, men sana hazır palatdyran matdyram, şonu bildik. Ama palatda billipdir palsı o da men sana palatdyran matdyram. Yo deme yonkun emelerde yankı köşön kumolornan palat diýerler. Yani kokumda da oyun etmeme diýerler de. Ýöne Türkmenistan ýöne deme dönüp dur. Ya halka var aşılatları burada edip düşündürmeli. Şular aşılatlan bağının yalanını, näili oynalyanını. Ne edip düşündüröldün Abdul? Ne sen ne içinden çıktaydın özüme Türkmen ne o bir gönü doğrusunu aytsaga kategoriýalerde. O yok böyle zat o men çetime degdi zadan diýen normal demede. Onun sıfaçılık bilen aytsagam ýakym bollan kelap bolmaly bizim kim. Bunu etmese kulyas. Ya palçyk kelap. Şimdi şolara da getdiler gerek. Ki yine birazcık kıymenteler gerek şolanku da uğurlar artıklara berdi uca. Şolan berdaki hostarlarına haş etsek şu videoda hadi görseler. O en atağında bir tapsim duyulmayacak bolsanız gerekse de yetmeyaka özünüz aklacak bolsanız o Huda diýilýän zat hakykatdan ba, şoň jenneti cehennem ba. Birazcık soňram ala dediň diýip düşündirmelermi ka? Bilmedim hani Tina şöyle ne son şunla ben sen bilen de yankı ekrana çıkıp burun oturduğumuz şöyle düşündüler diye. Abdul men bir zat görüň bereýin. Yani şu soraňa jogabym bolsun. Indi aýdyňlanma çağı diýip bir neme bardy, döwür bardy Ýewropada. Şo taýda aýdyňlanmagyny, ýani aýdyňlanmadan öňkü we aýdyňlanmadan soňky ýagdaýy neme diýip düşündirýär bir Max Weber diýip bir neme bar. Nemis sosiolog bar. O disenchantment diýip aýdýar, ýani jadynyň bozulmagy diýilýär ona. Yani orta sırlarda hem kim o jada, o şonuň ýaly şarlatan mollalar, zatlar inan ýany ekenler soň aýdyňlanma döwrü geçýär. Şo taýdan soň Ýewropa ösüp başlaýar, yani bilim ilyma dogry hereket giden üçin. Bizde de şo proses başlady. Yani häzir bolýa Türkmenistanyň içinde entegem dowam edip durdy. Yani Türkmenistanyň başynda häzir şo wagt dowam eden o zatlar häzir ýollara oyun verecek ama tok verecek deme yok. O tok verjek adam ýok endi bundan soň barandan soň olara. O prezidentinden tut mollasyna çelle tamoşynyna çelle hiç kime de goýun ýok. O biznesini bozduk bizine. O jady bozuldy. Yani şonuň ýaly bir neme bar. Bu proses yani bu prosesin içine geçe mecbur yani bu zatlardan geçmeli. Yani sen hakykatdan hem aýtdyň onu kän eşdiýätim menem hatta käbir nemeler bolýarmyş da maşgalalar esasen maşgalaların içinden ayallar. Ayallar o molladan bu molla, o pahalyndan bu pahalyna, yine o taýda täze pahalyn çykypdyr diýip. Anlaş görenler varmış o ärawat bilmän ýören gyzlar yine ärawat bilmän ýörenni pahalynla gidip çözjek bolýarlar. Ýöne sen bir daşda öğrengesere de sen erkeklere narkoman etdiler. Buların nemesi yok, bir erkeklik statusu yok.
nesilden nesile geçmendir. Bir erkek terbiyelemendir yani. Nesli böldüler. Sen erkek yani eğer ot bilmeyen olsan ona molla çözmeli değildir. O günahkar molla değil yani. Molla bilen ama o zatların pikirine mi ediyen değildir. Yani şunu şu yağdaya düşüren nemeler var da. Yağdaylar. O ne için erkekler narkoman edildi. O narkoman son gereğini çektiler. İzinden hem arağı paylap verdiler. Son alkaş oldular bunlar. O erkek maşkala bilen der diyor, maşkala bilen çağa bilen. Onun türme 70-80% türmenin içinden işte. O türmenin içinden geçerler. Onlar hasan beter cemiyetin içinde girmez yalı diyorlar o erkekleri. Cemiyetin içinde son ornu almaya bu adamların türme eşik oluyor. Neyimiz yok mu diyorlar. Ya şu zatlar yani o mollalarım yine şu zatların üstünü örtüyordu. Bir taraftan doğru yani şu asıl problemini görkezmeyeler adamların içindeki negatif ya da içinde soru işareti olan nemelerini, duygularını şolar yani gara oyun getir. Sana duz üflep vereyim. Yine zatlar. Yöne Türkmenistan bizim men 94-nji ýylda çykyp gaýtdym da. Öňe gitmeýän ýyla bir 50, 60, 70 ýyl ýyla gidipdi. Ne şu at gurrun da atlan var da bizim döwrümizde de bu bir fantastika ýöne hekaýa taňanmadyr bular ýarak gurrun beren. Kamerada men biraz kitap okuman goýarna, munun kitap okuyan wagtym şu karakterleri kitapda bada. Ondan kitap bolansan ay fantaziya çeşirýärler rahat diýip. Abi işini görýärdim da bolmaz zat kitapda bolmaz zat ýaly. Bolen şu wagt görýärna hakykan şolar ýa karakterler bar. Bar eken kitapdakylar fantaziya däl eken. Hakykan käte fikir etden bir Gurbanlygyna şolar psikologlar zatlar kellerini ýükedi. Aýdyk ýa-da fikir etden käte. Yok, onu aňardyndan ýanky o da şol ýanky palatylýan owadan. Ýanky owadan gaýdyp şähere ýetmedi oglun. Oň şäherde aýdyp duramy. Ne şol görüňok. Owadan çykypdyr ýanky palatylýan owadan şähere ýetmedi garalykda galan. Şu Ayazhan'ın hikayesini bilýärsiňiz. Bilýän çary nasıl goýýar? Şu yardım çıkarmalı üçin. Bilýän Ayazhan çaryna bakarak diýär. Ýöne bu zatlar olur ýanky bilýän näderler o zatlardan geçen. Ýöne başy şu bolsa aýagam şonnalyk bolmaly. Aýak görürler ýalak adamdan hemme jetini ýok etdiler de. Cemiyet görürlü bilen deme diýendir. Terbiýelenýändir. Bir ýerde görmeliler. Ya telewizordan, ya cemiyetten, ya kitapdan, ya nemeden bir görürler ýalak neme bolmalydyr. Oň daşda görüň ýanky şarlatan moğollo, şarlatan palçy, üstünde de şarlatan prezident, ya soňa meňzeş nemedir bolsa, halk başka nirek gitsin, ýygy gider. Bu şu wagt biz 19-njy 18-nji asyrlarda ýetip ýördik. Nätek edýän gurrun nemelen ne şoň ýysyny berýär. Wagt 20-nji asyr. Düşünüp bilýän bular nirek akydýar. Biz şoň ýyla akydýan ýoluny demezmi görmeli. Biz bu ýanky netijesi barada gurrun edýär. Molla eýle, molla beýle diýen palçy hogo. Ýöne bu düýbünde başga zat ýatyr. Bu ýörüte edilen zat, özüm proýekt. Başyna ýöne bir samsy goýun, şundalar. Soň birdi, indi ikincisi. Bulary gitçikde ýöne ýankylar ýok bar, göýoklatylýanlar ýok bar desen çağa ýaş bolandyň bilýänler. Soň başyna getirer ýala adam däl, şol owalarda şol ýala şondan ullukan adam kanok. Babara bundan gelet diýerler. Lar iň uly gözi pölsi, lar ýogyň demesler, ýa göýoklar bardyr. Ekwalar, bu topdan men traktor etip sürdürdüm. Buran täze bazar urup berdik de.
Buram adam etjek bolupdy deme. Bolmada çok deme mutur ýalak demek için nedi? Buram neme var? Atlyk badyr. Gel traktör alýarlar şurdan getirýärler teknika. Getirýärler. Oňam ýüzüne wara prezidentin sowat diýip ýazýarlar. Boydan aşa. Öz çykarýarlar edip onu. Ol kimin zadyny kime sowat berýär ka o taýdy. O da şo tek palçyň ýalak, ne şo palçy. Yak mollan ýalak palçyň ýalak da. Blog edýän atlarym şol. Sizin gözüňde gamyşdyrmak üçin. Ama aýtmalam da bolyn ara şo heykelini diken itiniň ýan eti içýän süýdi ara şolanyň kydala ama şolam yetirin hakkı şo itinem şolary lebetleýär. O traktörün ýerden näde bar halka sowat berýär ka bu adam. Salp görün jaýlarym şonu alak. Salyandyry diýär da ol. Ondan ýa halk. Dawana daw berip onu daşary urda çykarýarlar o puly. Ne? Abdul bu da atlar düýüne düşünmezek bu da atlar düzetip bolanok. Şoň üçin düýü köküne teretmediler. Problema köküne. Oň üstündäki o netijeti berwetdir. Onu bilýär. Ýöne şu sebäbini düýünü düzetmeden bu problemi çözülýän näl? Owa düýüne teretmeli halmyrada o dogry ýöne on düýüne halmyrada diýip halmyrada gotu gowurýan on çağıraly. Yok. Halmyrada çağır. Başlar. Yok o ilki o çıkıptı da o zaman. Ne sapara şu düğünü siz görüp bilýäňiz, kemini görüp bilýär. O ýanyda bir işleşýänler görüp bilýär. Görmäne ýagdaýyňyz bar, siziň bir bilimiňiz bar. Ýöne aşakdaky halkyň o zatlara kelletiniň güýji ýetenokda. Ondan görüp biläjek zatlaryny halka görkezsek içeriden hem bir açık güýçlen. Şonu çek korkmuyor Abdul. Bizim edýänimiz şol. Şoň üçin de bunu düýüni bilýän adam bilen urlaşamyzok, sen bilen urlaşýar. Adam çykyp gaýdan adam, sen şonu görüp ýören adam, şoň içinde ýaşap ýören adam. Sen dilinden eşitler. O bilen sen dilinden eşitek, ýani şunu görýän, bilýänden eşitek bolda. Ýöne bir sen aýdanyny men bir Şwede ýa bir Nemse ýa bir Pribaltikala düşündirip bilemek düşünen oklar şu atlary. Yani palçyň barada, ara oýun barada, mollan barada aýdamda ýa-da näçin çadır diýýärsiňiz diýip sorýar. Ahyryn sorýarlar, o ýyldan demeden oklar. Neme? Garaz wara soňam ýagdaý kyn. Şu bukurup yatan dostlarımız var. Hay tarafı elzotçan ülmen interpikirlenip yatan hay taraf biraz güçlü gelerken deyip terede oturan dostlarımız var. Bu hareket Gulluhan'ın hareketi oluyor. Birazcık evet erkekliğinize hormat koyan olsanız hakikaten emine tanrı aladet yan olsanız Gulluhan olman birazcık artık olacak olun. Sizin Gulluhan haýşym. Bu eşdiýänler deme ýöne Abdul ýatan. Yani otuna boğulsundan yorgunun aşağında. Bir de şondan çıkanları ýetýär. Bir de kän adam gerekken. Düýüne düşünýän adam bolsa yeterlik. Ol ýanky yorgunun aşağında aklary ýatybersin. Olar ýanky ýalbaryp ýani emedip bir halky ýalbaryp bakly edip bolýan näler. Baýam edip bolýan näler. Düşünüp etmediler. Yani düşünjesi üýtgän udy hatara goşulsa goşulur, bolmady da şol ýalak bolup gider.
Biz bulara ünzem beremiz yok. Biz inniki gelýän nesil var. Inniki yetişek nesil. Şolary bir adam ýalak terbiýeler ýalak şert şoň üstünde alad edýär. Biziň aladamyz şol. Bu diýme mollalar bilen alınıp bören ýa falça atlatýarlar bilen işimiz ýok. Olar gatna bersin falçysy bilen özleri bir ýere düşürler. Bir neslin çağlagy sizden boljak çağlar. Geleceği üçün, yani Türkmenistan'ın geleceği üçün yani Türkmenistan demek ortaya çıktı. Bir de şu hakkı demedik bören, palatıp börenler düzeltmeyeceğimizi bilmiyor. Onlar düzeltmeyeceğimizi de adam olacak geldi. Neten prezidentin ama adam edende de adam olacak adam derler. Şunun için biz indiki kâda gelecek neslin nemesi. Bizim var aladağımız nememiz yani bu gelip bören yorunun aşağına üstündeki nemelerden tamamı da yok. Onların arkayın olsunlar. Olaryň döwrü gutardy indi. Döwrem gutardy, öýlerim gutardy. Gulu da yaran oklar. Gulun o 3-nji torty. Ýöne gulum derler. Bular adam hatamyny urlayan ýerim ýok. Uljak ýerim ýok. Gulun düşünmeler çağlarına nöbet başçylygy etjek bolýarlar da. Neme o bir kol var neme gowtadlar bilen aýdaýyn men nemisler bir grupany ýetir alýarlar diýär ikinji jahan uruşunda var. Onuň altyny urun berýär bir ýaşly. Oşlar daşymyz gawa wallalar okumadan gutordy. Ellerine varlyk onuň nemisler gelip aýtdy diýär. Ya biziň diýemiz etýän ýa-da ölýäňiz diýýär. Eşdenler bilýändir onu. Aýtgan sorýar da. Onsoň näme etdiňiz ata diýär olun. Aý näme bizem öllük diýen bolýar diýär. Şo atklaňyza, çağalaňyza öleniňizi özüňiz aýtmaň diýjek bolýarmy olara. Başgalar aýtsyn. Onu biler. Yani bularda da çok indiki nesil bulun yaymadığını biler. Onun vurdan adamını bulur çektin. Bizim tarihimiz güýçli. Halka hakyky tarih bilen birleşdirip bilsek hemme zat dogrulanıp gidýär. Netip bolsa. Biz bu sözleri aýdýas da bizim sözlerimizi oğurlap seylek kanallarda da aýdyp berler. Diýme adam yok. Gowy diýerler oğurlasunlar. Olaryp şu palçylardan. Palçylardan ýanyna gitmese bolýarlar ýöne özleri. Arada biri aýtdy o tapara hadi hisat bilen o diýär. Şunu edelimi, näme etsek bolar diýip diýär, halkdan sorýar diýär. Neme yadıma düştü. O bir okuwçy öýüne gahar edip gelip ýüzüni kuşar oturýar bolan. Ejetler sorýar ýa-da näme bolar, näme keyfin ýok diýär. Aý mollum diýär, öz bilen o bizden sorýar diýär. Mollum öz bilen o okuwçylardan sorýar diýip şoňa gahar edip kuşar oturýarkenler çagaçyk. Onuň mollum bolsa okuwçynyň bilip bilmeýänligini barlajak bolýandyr da. Oňam diýen zat şoňa bart da. Hawa diýär, halkdan sorýar diýär, şunu edelimi, näse golar diýip diýär. Halkyň gulagyny goýarýan zatlar bilýänmen. Yani palçyn, menem palçyn çydylýan. Yani mollar çydylýan. Zatlara bolýar, olun ýöne onu öwrüşmedi adam. Yok. O tapara o bilmek başka zat, onu erwet zatlar üçin ulanmak başka zat, da satmak başka zat. Yo şu karşıdakyny pikirlendirmek diýen bir metot bar da. Yok. Karşıdakyny pikirini alýanlar. Ol hemmeşe ýasna da. Köpçülik bolup etýän hereketi. Abdul Güllür perlettin. Mene edletdim. Tawol käti gelip bizi güllürpdir. Abdul daşa kaçma. Yığıdan demet çıkıp yani parçaları, mollulary olaram tertibe getireli. Eskerňiz men tapara elimden näme gelsen.
ne yuvaş yankı şolong deme oğullar ne uğran olurum demeden babaraptan be yank balçılar moğollular Ya olaram öğrenir sapara. yuğrun deme şu babaraptan çıkan orada yalancıdır ola 100% garanti veriyen kemiğine şayda bu torayel O torayalı. evet Son yine de devam ederiz. Bu cemiyetçilik problemalarımız da var. O kadıklı yok. Abdur Tağol kadıklı urun oldu. Ben deme Gloria kadıklı uruna karışam oktum. Öyle malades. Sağ ol. Türkiye damı dekle samanca var. Deger kovdilerde ol. Deme kara oyun menden benim bağlattıran var. Bu ya. O palçada torayın men näher olardy. O telefondan sonra gerekli oyunun karatın be. Bolya indesler oğlum bağışlan ben orada adı göndere aytdım yönü çındır. O her bir nemen nemesinde bir 99% hakikat vardır. Bolyar onda sağ olun o Abdul Senem sağ ol Sapara. Sağ olun Sağ olun. Oğlum vatandaşlar Sapara kemine sağ olun. Ya adamın yaltanman gayret edin. Bizim elimizden şu cahil ya. Bolya.